Gülüň ysy meniň ýigit wagtym seniň gyz wagtyň. Kem kemden golaýlap lebiňe lebim çabrap başlanda demiňe demim näz bilen iterdiň hany edebiň söýgi bulaşmazmy edep az wagty. Oňuşmaly boldum saçlaryň ysgap leb gadagan wagty o-da bir hasap ýöne beýle hasap düşmezdi aňsat meniň ýigit wagtym seniň gyz wagtyň. Çykarmy ýadymdan şol täsin pursat, Çykjak bolaýsa-da bermerin rugsat, Gursagymyň üstünde gürsülläp gursak, Hasap ýitýär eken dyzba dyz wagtyň. Sagatlar tiz geçdi tiz geçdi şeýle Ýaňjada guşlukdy bolupdyr öýle Sen diýerdiň pylanjan gaýdaly öýe Ýigidiň öz wagty bar gyzyň öz wagty. Ana, şo wagt ýokardan geldi bir owaz, Seretsem, toraňňy urup dur perwaz. Aşyklar, ýene-de sabyr ediň biraz, Görmändim saýamyň beýle ýaz wagtyn. Derýa hem seslendi, Etmäň ätiýaç, Size kast Size kast etjege taparyn alaç, Siziň kimin birek-birege mätäç Görmändim ne derýa, ne tekiz wagtym Birdenem asmandan bir goja bürgüt gygyrdy, Siz juda mynasyp jübüt, ýöne gyşa galmagyn-eý, ýigit, miwe ýetişdi, miwede güýz wagty. Tokaý bürgüdinden alyp ak pata, gyşa galmazlyga äht etdik wada. Ýa sen sada bolduň, ýa-da men sada, Söýgimiz od açdy daňyň saz wagty.